Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah musulman doganlarym. Ýagşy niýet bilen gelipdir hemmejigimiz. Allah Teala oturşymyzy kabul etsin. Her bir zatda iň möhüm zat näme? Öňçe özüme tabşyrýan soramda size. Her bir işde şeýle. Allanyň razylygy maksat bolmaly. Pygamber Aleyhisselamyň hadisiň mefhumynda gelýär. Ertir kyýamat güni her bir sohanrany etýän adamdan soraljak diýýär. Haýsy bir eden sohanranysynda? Şuny kimden çirim etdiň? Näme maksat bilen etdiň? Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh Ummatda Allanyň welisi diýip tanylýan adam o her wagtda gürrüň berende we şu hadysy aýdanda aglap bokurdagy dolardy diýýär. Om aýdar diýýär adamlara siz güman etýäňizmi size gürrüň beremde hoş bolýarmyka diýip güman etýäňiz. Bu bir amanat. Fakat bir edaýy amanat. Başga bir zat däl. Ertir kyýamat güni soraljak şey. Kim üçin aýtdyň? Näme üçin bolduň? Kim üçin diýdiň? Otam şu taýda musulman doganlam, niýet beter möhüm zat. Türkmen aýtýar ya özi, ýüregiň dogry bolsun diýýär. Ýüregiň dogry bolsun diýdigi, etýän işiň-ä zahyr dogry. Otam şu etýän işiň zahyr dogrulygynda-da ýüregiň dogrulamaly diýip aýtdygy. Namaz okaýarsyň, muhlys bol. Ýüregiň dogry bolsun. Araza tutýarsyň, muhlys bol. Ýüregiň dogry bolsun. Nefil sadaka berýärsiň, muhlys bol, ýüregiň dogry bolsun. Her bir zatda ýürek dogry bolsun diýerler şi. Eger çedi ki biziň aramyzda ehýanan galat fikri bar, günä edip ýa, ýüregiň dogry bolsun diýär. Feska fujur edip gezip ýa, ýüregiň dogry bolsun. Bi asyl yslam muny kabul etmeýär. Bi dini ýa-da şeý diýmeklik, ýöne dinde-de ýok zat. Bir adam günä edip, ýüregiň dogry bolsun diýip aýtsa. Şony pygamberimiz aýdypdyr: "Ve la terkebul ma'siye fe inneha sahatullah." Günä etme, Allahyň narazylygy şu diýipdir. Allah narazy bolupdy, Allanyň narazy işini edip duň, ýene-de ýüregiň dogry bolsun. Bu ýaş form bolýar, ulamalar mysal urýar, biri bir erteşi Jemhuriýe Islami Iran bar, erteş bar. Merde-de külle niru dökülgüli. Sen gelýärsiň, özüňi başga bir şekilde nizamida papak, labas zatlar başga bir nizamyň labasyny, duşmanyň labasynyň Nizami lybasyny geýip, şol leşgeri Eýranyň erteşiň gapdalyndan girseň, eglemejek seni tutýarlar. O baba men özüňki papaňy çykarýarsyň. O könek başa biriniňki. Bular näme onda? Baba men siziň özüňiňki ta gelip ynandyrýançaň, näçe aýlap datgaý bolma şondan çürim. Musulmana kafir diýmeklik haram. Bir musulman musulmana kafir diýse, O şol adamyň özi kafir bolup aýlanýar. Emma musulman musulmana kafir diýmek haram bolşy ýalak, kafire meňzeş bolmak da halal däl musulman dogan. Hiç bir zatda. Toý tutýar, halal iş etýär. Kafire meňzeş bolmak şi, şul hem halal däl. Ne syratda, ne suratda, zahyrda, batynda, içeriňde, daşaryňda, toýuňda, ýasyňda Hiç bir zadyňda kafire meňzeş bolmaklyk halal däl. Otam şu taýdan pygamberimiz aýdypdyr, Men teşebbehe bi kawmin fehuve minhum. Her kim her kowma meňzese şondan. Günäde gezip ýa bir kowma meňzäp gezip ýa. Otamda näme diýdi? Ýüregiň dogry bolsun musulman doganym, şu gaty bir ýalňyş gördüň. Otam elhamdülillah ýagşy niyet bilen gelipdir. Allah kabul etsin. Şu oturyşykdan maksat näme? Din, diniň düşümi. Şu Islam biziň dinimiz. Inne dine indallahil islam. Tenha dini ki magbul Allahyň ýanynda Islam dini. We men ýebtagi gaýra zalika dine. Her kim Islam dininden başga bir din ygtyýar etsin. Ýehudiýet, Mesihiýet, Budaýyýet her bir din ynsanyýetiň salahyndan üçin älem jahany ýamaşadan abat etsin. Allah şony kabul etmeýär. Fakat dini makbul Allah'yň ýanynda ýekeje bir islam. Wa men ýebtagi gaýra zalika dina mundan başga bir din bir adam intikap etse, welewinki bimarsdan salsyn. Ulakan-ulakan asaýyşgalar salsyn. Muhtelif ynsanyýete hyzmat etsin. Allah aýtýar, "Felen yuqbale min." Hergiz şundan kabul ediljek ýa şonuň dini we şo diniň içinde eden amaly. Otam şo taýdan Allah maňa saňa ihsan edipdir. Şu bizi musulman dünýä getiripdir. O şu dinine düşün gerek. Şu din menden näme isleýär? Bir gün Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anhu Mescid-i Nebewide duka aňyrdan bir Rumi dehkan geldi diýýär, kafir. Şu Italiýa, Rumyň dehkanlaryndan biri, Medinede ýaşap beren, arabi dile-de belet. Geldi diýýär, şeýle-şeýle, gel arkanam Hazreti Emirül Mu'minin Faruk radıyallahu anh önüne, Ene eşhedü en la ilahe illallah we enne Muhammeden Resulullah diýdi. Men şuňa şaýatçylyk berýän ki, Allahdan başga ilah ýok. Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem Resuly Allah kelime iman okydy diýýär. Hazreti Omar diýdi, näme habar diýdi. Onda men Allaha teslim bolýan, Allaha men musulman boldum diýdi. Şeýlem hawa, o beter gowy zat. Näme sebäp boldy diýdi. Musulman bolmaklygyňa näme sebäp boldy? Onda diýe men Ýehudyň Tawratyny, Mesihiliň Injilini, ondan awalky geçen Suleýman aleyhisselamyň Zaburyny men muhtelif edýan kitaplar, dini kitaplary okyp gördüm. Diniň hakynda meniň tahkygym bar, ýöne ýaňyşda bir esir musulman bir aýa Kuran okydy. Şu aýa Kurana fikir edemde Men şuny düşündim ki, şu bir aýa Kuranda şu Tawrat, Injil, Zeburyň hemme aýtjak gepi şu bir aýada bar diýdi. O näme aýa diýdi? Şu aýat okydy diýdi. Wa men yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Soramda ajib bir tefsir etdi diýdi. Wa men yuti'illaha wa rasulahu her kimi ki Allah bilen pygamberiň aýdanyna görä bolsa We ýahşallah, Allahdan gorksa, we ýetteki, takwa ygtyýar etse, Allahdan gorksa, fe ulaike humul faizun. Şul adamlar nejat tapgyjy adam. Omy ajib bir tefsir etdi diýe şu aýany. We men yuti'illah, her kim Allahyň aýdanyna görä bolsa diýipdir Kur'an. Ýani faraizi bitirmeli. Namazyň farz, arz farz, farz aradan, zekadyň, hejabyň, Allanyň farz buýruk goýan zatlaryny, Ve men yuti'illah, bu Allaň aýdanyna görä bolmaklyk, we rasulehu, pygambaryň sünnetine görä bolmaklyk. Ve yahşallah, Alladan gorksa, geçen günäleriniň hakynda diýdi. Ve yettaki, geljek aýende zindigisinde-de Alladan gorkup, Allaň aýdanyna görä ýaşasa, fe ulaike humul faizun. Şu jemaat nejat tapan adam diýdi Allah Taala. Hazreti Umar razyýallahu anhu oňa aýtdy diýýär ki, hawa, biziň pygamberimiziň öz hadysynda şu seň aýtýan kefiň ki, şu bir aýa Kuranda tamamy adýanyň aýtjak kefi ynsanyýete geligli pygamberimiziň hadysynda gelipdir, utito jawami'al kelam, kelam. Maňa bir azajyk gysga keplerde ulakan manany aýtmaklyk pygamberimiz maňa berildi diýip aýtdy. Ozam şu taýda musulman doganym, Şu jelese gelip şereket etmekden maksat näme? Din bizden näme isleýär? Şu dünýä Allah meni sen iberipdir. Näme maksat bilen gelipdir? Näme maksat bilen ýaşap ýas? We biz niräk barýas musulman dogan? Inälekem ölüm maýudy. Şu gün biziň musulmançylygymyzda gaflat beter käneligdi. Niräk barsaň gülüşip otyrys. Niräk barsaň jak-jaklaşyp hemme zatdan gürrüň bar. Emma musulman doganym ölümden gürrüň ýok. Şu ölümi ki Allah maňa meni seni şonuň üçin ýaradypdyr. Allazi halakal mauta wal hayat. Allah şol zat ki ölümi ýaradypdyr, direlmekligi. Näme üçin şu gidip gelmeklik? Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala. Behterin ameli siziň haýsy biriňiz etýärsiňiz? Şu ölümden üçin biz ýaradylypdyrys. Emma şol maksady ki Allah bizi şondan üçin ýaradypdyr. Musulman doganym şu şu gün ýaşaýyşda gürrüň ýok şundan. Özümize basyp göreýli 24 sagatda zendigimizde är heleý bolup ýaşap gezip Oglan uşak bolup ýaşap gezip hanwada 5 daga ölümden gürrüň ýok. O näme diýip? Şu gaflatyň alamaty. Pygamber Aleyhisselam bir gün mescidine gelýär. Öz mescidinde. Ki annahum yaktaşirun adamlar gülüp otyrlardy. Dişleri görünýär. Ama innakum law akthartum zikra hadimil lezzat. Leşagalakum amma ara. Pygamber gyflat aýyrmagyň ýoluny aýtýar. Näme diýeli gyflat meň wujudymdan aýrylsyn, gaýgy meň wujudyma gelsin, fikir gelsin, dert gelsin, esas mesuliýet gelsin, jamaň gybalynda hemfekri gelsin. Öz kemçiligimiň düzeltmekligiň hakynda, hanabadamyň hakynda, jamaň gybalynda maňa bir esas mesuliýet gelip bir himmet gelsin, Pygamberimiz ýol öwretdir. Amma innekum siz gabatdan gulak asyň diýipdi. Eger siz şu dünýäň lezzetinden kesýän zatlar bar, şuny eger siz köpden köp ýatlasaňyz, bu bir siziň bolup duran ýagdaýyňyz, men sizi görmerdim diýdi. Gije sagat on ikide o tükände jak-jaklar gülşüp, waragyň başynda, pasuryň başynda şu bihut geçirip durýan döwran, eger şu pygamberiň bir nesihaty bar, şuny alynsa, pygamberimiz aýtdy diýýär, men sizde bu bolup duran ýagdaýy görmerdim diýdi. Fe'ksiru zikre hadimil lezzat. Pygamberimiz aýtýar, şu lezzetleri kesýän zat, şony köpden köp ýatlaň, o näme? El maut, ölüm diýdi. Bir hakykat ki, el maut jasrun. Ölüm bir köfür şu musulman dogan. Şu köfrüň aňyrsy ýa jennet ýa cehennem. Fe innehu lem yati alel kabri yawman Pygamberimiz aýdypdy ony. Hiç bir güni ýok şu gabyr her gün gygyrýar diýýär. Ene beýtul wahde, ene beýtud dud, ene beýtut turab, ene beýtul gurbe, men ýekeliň öýi, men gurçugyň öýi, men wahşet jaý, men gurbat ýer diýip aýtýar. Wagty bir imanly adam ölmeli bolanda, Tetenezzelu aleýhimul melaiketu, perişdeler inýär diýýär. Alla tahafu, gorkma, gorkma. Biz bar sen bilen. Ve la tahzanu, narahat bolma. Geljekde näme bolarka, yzym näme bolarka, gaýgy etme. Ve ebşiru bil cenneti lleti kuntum tuadun. Öwde jennet bar, gaýgy etme diýip aýdyljak diýýär. Nahnu awliyaukum fil hayatid dunya we fil ahire. Perişdeler inip du, ýaşyl-ýaşyl dolla bilen Biz seniň dostuň, dünýede-de, ahyretde-de, sen gaýgy etme. Süýjülik bilen, süýjülik bilen gawdan gaw edip janyny alýarlar diýýär. Onsoň minälekem jeset indi ýaty. Ruh çykypdyr. Derrew çykan hem gyýyk-çyýyk, azandan metjitden gygyrýarlar, falanyň ogly falany ölüpdir. Falanyň gyzy falany ölüpdir. Falanyň gelni ölüpdir. Falany falany ölüpdir. Ýuwýan adamlar getirýärler, könekden, balakdan hemme zatdan çykarýarlar. Eliňde bir däne ýüzük, goluňda bir däne halka, Eliňde bir däne sagat, jübiňde bir däne hutýar, hiç zat ýok. Hemmeni sypyrýarlar musulman dogan. Fikr etçi biziň başymyza geljek şey. Şu ýer şundan gyflet bar şu wagt. Ýada çönaks. Inkar ne inkar ki aslan şu ölümi ba. Getirjekler suw guýjaklar üstünden. Beýlek dolajaklar, beýlek dolajaklar, dehek gyzdyrjaklar. Men gözüm bilen gören zadym, ölüň ýuwgusyna giriň. Ki şol adama äjip bir eseri bardyr. Osam köpüni geýdirýärler. Ondan soňram jynaza palan wagt çagyrylýar. Imanly adam wagtyky ölüpdir, indi şol howlukýar diýýän. Kaddimuni, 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 men öwräk çalamrak äkidiň. Çalamrak äkidiň, çalamrak äkidiň diýip aýtýar diýýär. Ruhuny äkitýärler asmana. O asmanlarda seýr etdirýärler. Baryp arşyň aşagyna sežde etmeliler. Munasam salaja salyp şeýle alyp barýarlar indi. Ta gabrystana barýança mu'min adamyň, mu'min zenana, Allaň aýtýanyna görä ýaşan adam ta gabrystana barýança perişdeler sepdi diýýär şunuň istigbalyndan çürim. Onsoň barýarlar, gabyr görendir soň gazypdyrlar, taýýarlap goýupdyrlar, içerik salýarlar. Oňam ýüzüni gybla dolaýarlar. Tezkirel Awliýada bir gürrüň okydym. Bir kefen dost Soram Hudaýyň welisi bolupdyr, ady ýadyndan çykardy. Ol toba edipdir. Ondan soradylar diýä, näme toba etdiň? Onda 1000 däne gabyr gazdym diýipdir. Kefen ogurlamadan üçin belde şo wagt kefene bir gyýmat düşüpdirmi? Bahaly gyýmat ýa belli bir aşyk düşüpdirmi? Kefen ogurlanýarmyş. 1000 däne gabyr şu ady musulmanyň gabryny men gazdym. Kefen ogurlamadan çürim. Kelläň gybla garşyny dolaýarlar. Men şolan gördüm ki, kellesi ýokaryk garşyna dolan ogly. Fakat birçe gabyr göremde jeset kellesi gybla garşyna dolan ogly. Men şony görüp gorkup men dolanym diýdi. Osam kellesini gybla garşyna dolaýarlar. Ýüzüni açýarlar. Osam bärden gargy goýýarlar. Palçyk zat ýapşyrýarlar, karton goýýarlar. Bar ýok gumy guýýarlar, gaýtýarlar. Indi äpberip çykyp gelýärler. Pygamberimiz aýtýar şuny. Innehu leyesma'u qara'a ni'alihim. Şu barýan adamlaryň diýek, aýak köwşüniň aýak sesini eşidýär diýýär. Äpberip barýarlar indi. Pygamberimiz wagty ki bir adam gömülende aýdardy diýýär. Ud'u li ahikum fe innehu al-an yus'al was'alu lahu bit-tesbit. Şu öz musulman doganyňyza doga doga ediň. Wastagfiru lakum Allah şuny bagyşlawor diýip şoňa doga ediň. Ha. We şoňa sabyt gadam durmaklygyň hakynda doga ediň ki fe innehu al-an yus'al şu wagt soralyp dursa diýip. Äpber çykyp barýarlar. Tu'adu ruhuhu. Ruh öwrülip gelýär diýýär jesede. Onsoň aňyrdan iki däne perişde gelýär diýýär. Feyeclisanihi oturtýarlar diýýär. Köfün gelip sürşüp göge gelýär diýýär. Oturtýarlar diýýär. Onsoň ondan sorajaklar. Öwçe bir gabryň mamlasyny aýdaýyn. Gabryň bir mamlasy bar. Perişdeleriň bir mamlasy bar. Wagtyky gabyr imanly adam pygamber aýdypdyr, Fe izâ dufinel abdul mu'min. Her wagtyky bir imanly adam gömülse. Kâle lehul kabr merhaban we ehlen. Gabyr şoňa aýdar diýýär, beter gowy edip gelipdirsiň. Hoş gelipdirsiň. Seniki bu maňa tabşyrylyň, arkamda ýörýänlerden beter seni gowy görýärdim. Sen indi maňa bu tabşyrylyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Gabryň bir mamlasy bar, feýettesi'u lehu madde basar, gözüniň ýeter mygdasy giňeljek. Otam perişdeler gelip otyr indi. Oturtjaklar, köfen turşup şutak geljek diýýär, sorajaklar. Ma rabbuk? Men rabbuk? Rabbyň kim? Rabbi, Rabbi Allah diýip aýtjak diýýär. Imanly adam. Ma dinuk? Din, din, din el islam. Ma yaqulu fi hada allazi bu'itha fikum? Şu siziň araňyzda bir bir pygamber diýip gelipdir. Oň hakynda näme diýýäň? On hada Rasulullah diýip. O Allah'yň pygamberi da şu. Wa ma yudrika? Ne porun bildiň pygamberligini? On qara'tu kitab Allah. Allah'yň kitabyny okydym. Fa amantu bihi wa saddaqtu. Iman getirdim, wa saddaqtu, tasdik etdim. Şeýlem hawa, Şondan asmandan bir ses geljek. Allah tarapdan. Fenada munadin mines sema en kad sadaka abdi. Şu meniň bendim dogry aýtdy şu. Fe afrişuhu minel cenne. Cennetden aşagyna düşek ýazyň. Ve elbisuhu minel cenne. Cennetden bir düşek geýdiriň şoňa. Imanly egnine köýnek geýdiriň. Weftahu lehu baban ilel cenne. Cennete bir gapy açyň. Otam ta kyýamata çenli gözläp durjak diýýär. Iki tarapdan da kökediljek diýýär. Undur ila maq'adika minan nar. Kad baddalallahu abdalallahu lek. We de öz cehennemden öz jaýyň gözle, cehennem görjek diýýär onça. Allah sen rahmatyna saldy, iman amalyň sebäp boldy. Seni Allah şundan nejat berdi. Indi jenneti gör, jenneti görüp ýatjak diýýär. Ta kyýamata çenli şonuň hoşlugyndan, hoşbuýsyndan kyýamata çenli şo dada. Om aňyrdan bir hur gyz geljek diýýän şeýle. Aňyrbaş awadan gabyrda geljek şeýle. Om oturjak ýanyna gerdenbentde bir gerdenbent boýunda bir gerdenbendi bar diýýär. Eý, ne kadar awadan. Tutýar diýýär, gerdenbent gyrylýar diýýär. Uý, gyryldy, ýygnaýlar muny. Ýygnamana durýarlar diýýär, ýygnap bolýança kyýamat bolýar diýýär. Şu jire bir ýeňiljek boljak imanly adama, mu'min adam. Emma o tarapynda pygamber aýdypdyr. We iza dufinal kafir awil fajir wal munafik gelýär, Hudaý saklasyn. Kafir gömülse ola belli bir zat. Emma iki tarapy, şu iki tarapy bar, şu ady musulman olsun oýnaýarsyň. Awil fajir telek adam gömülse, namaz ýok, namaz jemaat ýok, araza ýok, zekat ýok, hijap ýok. Yslama görä ýaşamak ýok. Awil munafyk, ýa munafyk. Munafyk diýerler bela nisbet, La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah diýip, Yslama görä, Kur'ana görä de. Şu gorky şu gün biziň ýüregimizden çykygyly ki men Allah näde satyjyň karşy. Ve minen nasi men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir ve ma hum bimu'minin. Kur'anyň başlygynda aýtýarlar. Ve minen nasi men yekulu amanna billah adamlardan bazylar ba şeý diýip aýtýarlar edaba etekden. Men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir men Allah bilen kyýamatyma imanym bar diýip aýtýar. Ve ma hum bimu'minin Allah şunuň imany ýok diýýär. Etekden iddia bar, depeden inkar bar. Kimiň hakynda şo? Ady musulmanyň hakynda. Ya eyyuhar rasul, ey pygamber, la yahzunkellezine yusari'un fil kufr. O men musulman diýip, gatym garym bolup, mahyr muhyr bolup gezip ýärler. Minellezine kalu amanna bi afwahihim. Ol adamlar iki dili bilen biz imanymyz bar diýip aýtýarlar. Ve lem tu'min kulubuhum. Ýürek heniz ynanyksyz. Olar narahat bolup berme diýipdir Pygamberimiz Allah Taala. Olaň hesaby Allah bilen. Fe iza dofinal kafir awil fajir aw munafiq Her wagt ýeke bir kafir gömülse, ýa bir teleke adam gömülse, ýa bir munafyk adam gömülse, kale lehul kabr. Gabryň indi mamlasy bar. La marhaban we la ahlen. Beter teleke edip gelipdirsiň. Näme üçin geldiň sen sen? Sen indi maňa arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen indi maňa bu gün tabşyrylyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Feýelte'imu aleý şu ýer Allaň emrine üýşjek şeýle. We ýelteqi gysjak şeýle. Hatda tahtelifu azlahu pygamber garmakdan şey saldy diýe gafyrgalar bir-birine girjek. Emmanyňa igne dürtende heý waý diýen. Näme dert çekmeli şu taýda. Öňçek ol jan çykjak bolanda tomaşa otada nagadar gyýlyk bilen. Ferişteler gelip dur. Ýüzüne arkanyna urup gatylyk bilen gatylyk bilen janyny alýarlar. Ondan soňra-da gömüp, ýaňkyny ýuwup, zat edip alyp barýarka bir gygyrýar, bir gygyrýar diýip pygamberimiz Seýi Buharyda gelipdir. Eger şoň sesini adamzat eşitse bihuş bolar diýýär. Şondan eltip gabra goýjaklar. Eýni ýaňky mamla. Tuada ruhu, ruh öwrülip gelýär. Gidip barýan adamlaryň aýak sesini eşidýär. Getirip oturtýarlar. Men Rabbuk. Rabbyň? Hä. Hä, la adri, bilemok. Rab näme bolýar? Ma dinuk? Din? Hä. Nişin pygamber aýdan lefzler şu. Hä. La adri, bilemok. Ma yekulu fi hada rajul? Bu'isa fikum. Siziň adam biri bar, pygamber diýip aýtdy. Oňa hakynda näme diýýäň? Bilemok, bilemok. Şondan başyna ýok belany getirjekler. Gabyr gysjak. Gapyrgalar bir-birine girjek. We yukayyidullahu lehu seb'ine tinnine. 70 ajdarhany pygamberimiz şoňa Allah musallat etjek diýip. Law nefeha wahidan minha. Eger şol ajdarhalaň birjejigi şu ýere demin salsa, ma anbatat tak dünýe dünýe bolar, öwrüläp şu dünýe zat gögermer diýipdir. Feyenheşnehu we yahdişnehu hatta yufta ilel. Ta kyýamata çenli şoň güni şo boljak musulman dogan. Osam oňa kökediljek göze inälekem jennetçi. Seň hakykat gelmeli ýeriň şudy. Mundan mährum bolduň. Inälekem sen jähennem barmaly ýeriň diýip, jähennemden gapy açylyp, şondan ýygy geljek osam. Şonuň porsy, şonuň gyzgyny ta kyýamata çenli, ertir kyýamat-da bolanda, osam şonda Allanyň huzuryna barmaly. Şu Allahy ki nurus semawati wal ard. Hazreti Cebrail aleyhisselamdan Peygamberimiz sorapdyr. Ya Cebrail, her ra'ayte rabbek? Şu Allah'ı gördün mü, Hudayı gördün mü? Fentefada Cebrail, sandıraklı diye şöyle. Kale ya Muhammed, ma beyni ve beynehu men bilen Allah'ın arasında seb'une nuren min hicab. Seb'une hicaben min nur. Men bilen Allah'ın arasında 70 perde var nurdan. Eger şolaň birden birini men ýakynlasam, men kül boljak. Allah şunça bir nurany zat, şol nurany zatyň öňünde durup jogap bermeli. Wagtyky defternama açylýar diýýär, sagyny gözleýär diýýär, tamam ämal. Soluny gözleýär, ämalyň tamam ýazgylygy. Öňüni gözleýär, jähennem. Indi Allah jogap bermeli şu taýda musulman. Onuň äsli maksat şu taýy, şu taýyny gaýgy etmeli. Allah beter mehriban zat. Haçana çenli jan karkara gelýänçe. Iki wagt tobaň gapysy ýapyljak, jan karkara gelende. We birde şu gün aşakdan dogjak bir üç gün adamlar şuny görüp iman getirjekler, emma peýda etjekler. Oňa o taýdan geçenden toba etmeli ki Allah beter mehriban. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda Bir zenana bar muganniýe, aýdym aýtýan. Hazreti Omaryň elinden beýle şeýle gaçyp aýlanyp gezip ýer. O zaman ol ahyr omry, garryşypdyr indi, 50-55 ýaşapdyr. Reňk pet gidipdir, ses gidipdir. Indi owadan aýdymy da aýdyp bilenak. Muňa da gelip de bar gulak asýan da ýok, muňa pul berýän de ýok. Indi hor galygly. Näme etsin? Baryp diýýär, Jennetul Bakyda diýýär, bir bagyň aşagynda oturdy diýýär. Gaty narahat, iýmäne zat ýok onda. Şo Jennetul Bakyda oturyp, elini serip, Ýa Allah diýip diýýär, sen-ä ýekezi bir zat, men-de ýeke galygly. Men şu günki gün näme etsem özüm etdim, nagadar men günä etdim. Ýa Allah, meň garnym aç, toba edenaka. Tobadan üçin doga edenak heniz. Ýa Allah, meň garnym aç, garnym açlygyndan ýa Allah saňa ýalbarýan. Hazreti Ömer razyýallahu anhu Medinetün Nebide oty, Gaýypdan bir ses geldi diýýär ki, ýet, meň bendäm Jennetul Bakyda doga edip oty. Meni çagyrýar. Hazreti Ömer şo sesi eşidip, kewşin geýmän gapydan çykyp gaýtdy diýýär. Gel, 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 ýaňky zenan Hazreti Ömeriň bolup gelýän gelşini görüp, o-da Hazreti Ömer da bir, öý bir dag ýaly adamyş. Başga adamda pyýada gelýän bolsa, Hazreti Omar pyýada gelerkä atyň üstünde ýalydy. Şuje bir heýkelli adam. Bu-da diýýär, gaçman dur diýýär. Gaçma, dur, dur diýdi diýýär. Men, men özüm gelemak, men iberdiler diýip aýtdy diýýär. Kim iberdi? Şo Hudaý ki sen şondan diläp durduň, şo meni iberdi. Ses geldi gulagyma. Allah sen tobaňy kabul edigdi. Sen is bagyşla, sen islegiň kabul edigdi. Näme diýýäň? Şonda ýamaşan doga etmän, ýa Allah, bir ömür men doga günä edip geldim. Günäden toba hem etmedim. Men bu garnym aç diýip senden diläp durun. Ýa Allah, sen meni namyt goýmadyň. Ýa Allah, sen nägadar mähriban diýip ýykylyp diýip şol dünýeden gitdi. Allah şu kadar bir mähriban zat musulman dogan. Emma haçana çenli jan karkara gelmeden öňçe, Allah'ın azaby görmeden öňçe Allah mähriban. Hadysda gelýär, Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, eger Allah azap gelenden soňra bir adama rehm etse, şol zenana kowmy Nuhuň kowmundan şoňa rehm ederdi ki oglanjygy ýanynda iman getirgisiz. Allah'ın da azaby geligdi. Azap görnenden soňra iman getireniň peýdasy ýok, Allah'nyň kanuny şu. Ve lem yeku yenfa'uhum imanuhum lemma ra'aw ba'sana. Allah'nyň azaby göründimi? Indi iman getireniň peýdasy ýok, tobaň hem peýdasy ýok. Gaçmana durýar şondan. Beýge münýär. O beýikden beýigräge münýär. O beýikden beýigräge münýär. Allah'nyň emrine derýalar külen ýeriň özi joşupdy, asmandan da guýupdy. Suw gelýär, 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 tufany Nuh aleyhissalatu vesselam külli dünýäni suw alypdyr diýýär. Bardy, bardy dagyň üstüne, dagyň üstüne. Ene-de kafir-de bolsa oglanyna mähriban. Oglanjyk indi gark boljak, gujagyndan, gujagyndan gögräjik, göňräjik. Oglany şeýle saklap, özi şeýle Ahyr suw geldi diýip, juda atyp goýberdi diýip. Oglan hem gark boldy, ol hem gark boldy. Allanyň azaby şijre güýçli. We Allanyň rahmaty-da musulman doganym şijre bir giň. Haçan? Wagtyndan öňünçä bolmaly. Toba etmeli, şu jan karkara gelmek. Haçan geljek o? Allah bilýär. Dünýä gelmekligimiz öz ygtyýarymyzda däl, gitmekligimiz öz ygtyýarymyzda däl musulman dogan. Otam şu ölüme teýýarlyk tapmaklyk maksat. Onda bu gün öz dersimiziň yzyny alyp gideýin inşallah taala. Biziň dersimiz nirden başlady? Awal elbetde başlagly. Tagsyr bizi ekram etdi, mesjidine getirdi, Allahdan gaýtsyn. Namazy düşünip okymaklygyň gürrüňdi. Ta geldik biz ettehiýata we gürrüňde ettehiýatyň üstüne ýene ettehiýata barmakak Merajyň gürrüňi, indi şu gije Merajyň gürrüňinden başlaýar. Pygamber aleyhisselam wagty Taifde urýarlar, ýençýärler. O öňki jelesede geçdi. Otada Mut'im bin Adiň zamanaty bilen Pygamberimiz Mekgä girip, gelip Mekgede ýaşap, Umma Hanyň öýünde ha Umma Hanyň öýünde Pygamberimiz ýatydy diýe. Şondan asmandan perişdeler gelip, sakf açylyp, Jebrail aleyhisselam bir näçe tane perişde bilen etek inildi diýe. Pygamberimiz gelip oýandyrýarlar. Hatimi Käbä alyp gitýärler. Hatimi Käbe diýeni çarçuwy Käbä belli. Gapdajynda bir şeýleje aýlanyp duran ýer bar. Şoňa Hatimi Käbe diýýärler. Pygamberimiz şo zady ýatyp durasam bar. O hem ýene Hazreti Jebrail aleyhisselam, Hazreti Mikail aleyhisselam gelip pygamberimizi oýandyrýarlar. Otam şonda pygamberimiziň gursagyny açypdyrlar. Allanyň emrine dert zat hiç zat ýok. Kalbyny çykarýarlar, zemzem suwa ýuwupdyrlar pygamberimiziň gursagyny. Şakga sadr diýýär oňa. Näçe tarap bolupdyr? Bir tarap oglanka bolýar. Bu ýerde ştada bolupdyr, şakga sadr. Gursagyny ýarýarlar. Zemzem suwa pygamberimiziň kalbyny ýuwupdyrlar. Soňram bir däne legen getirýärler. Gyzyldan, içi iman bilen hikmetden doldurgyly. Pygamberimiziň kalbyny şonda hak edip, Şondan dolduryp, dolduryp, gursagyny nätjikdir edýär olsa. We muhri nübüwweti-de arkasyna urdylar, belli bolsun kişi soňky pygamber. Ondan soňra Burak diýen bir däne heýwan getirdiler. Atdan kiçeňräk, eşekden ulakarrak, gatyr manant bir zat. Gatyrdan kiçeňräk, atdan-da eşekden Bak, ortamyýana bir zat. Ak reňk ýyldyrawuk diýýär. Gelip şeýle gelýär, nuryň suretinden ne göýäňde hat düşündirmez, düşündirmez şem aýtýanda. Mafoge surete nur, sureti bar diýýär. Gelip pygamber muňa münüpdir, ondan bu bunda bimyza bolup şallaga çokup beýle şeýle etýär. Hezreti Jebrail aleyhisselam diýýär, Burak sen bilmeýäňmi kim saňa münügli? Saňa şu günki biri münügli, ke şondan sylaglyrak, hormatlyrak hiç kim seň arkaňa münügsiz. Şondan sandyraklaman dur diýýär. Derledi diýýär. Her bir zat Allaň aýdanyna gulak asýar. Düýn öňňin bir tebip bilen gürleşip boldum. Ynsanyň kebedi diýe 700 däne işi der'an wahid edip dur diýýär. Ynsanyň kebedi 700 däne işi der'an wahid edip dur diýýär. Her bir zat Allaň aýdanyna gulak asýar. Bul hem Allanyň ýaradan zady, heýwan Allaň aýdanyna gulak asýar. Allanyň bendesiniň aýdanyna gulak asýar. Şondan Pygamber aleyhisselam şoňa mindirip, Jebrail aleyhisselam bilen Hazreti Mikail ýoldaş, bir rowaýatda geçýär, Hazreti Jebrail aleyhisselam yzyna minipdir. Gaýtýarlar şondan, nirä garşy? Esra we Miraç diýýäni, Esra diýýäni Mekgeden ta Beýtul Mukaddese gelýänçä we Beýtul Mukaddesden ta göňe gitmeli. Mekgeden ta Beýtul Mukaddese Esra, ondan göňe Miraç diýilýär. Uruj etýär, nerdebanlyhaýy asmany bilen göňe çykmalydan. Şondan niýe ýola düşdük diýýär atam. Ondan Pygamber sallam aýtýar şondan niýe? Şeddad bin Aus radıyallahu anhu rivayet etýär, Pygamberimiz aýtýar, men bir Nahlystandan geçdim diýýär. Bir hurmalyk ýer. Barýarlarynda boraga münüp. Ondan Hazret Cebrail aleyhisselam aýtdy diýýär, düş şu tada namaz oky iki rekat. Düşdüm, iki rekat nefil namaz okydym. Ondan bu tata nire? Ondan bu taty Ýesrib. Şu Medine-i Munewwere geljekde seniň hejret edip geljek jaýyň şu diýdi diýýär. Şeýlemi hawa? Gitdik diýýär Hümeýan Başlada. Bar, bar, aňryrak bir ýerik bardyk, ýene-de düş diýdi diýýär ştada. Ýene iki rekat namaz oky, iki rekat namaz okydym, bu ta seni bu ta Wadiýe Sina. Şol bir Musa aleyhisselamyň Allah bilen kepleşen ýeri. Bu taýda iki rekat nefil namaz oky, bu taýda iki rekat namaz okydym diýýär. Öwräk gitdik diýýär. Öwräk bardym, ýene bir ýerde meni düşürdüler diýýär. Düş şu taýda iki rekat namaz oky. Bu taýda nire diýdim diýýär. Onda bi Şuaýb aleyhisselam Medýen diýen ýeri. Öwräk gitdik diýýär. Ýene bir ýer geldi diýýär. O taýda ýene düşdi, ýene iki rekat nefil namaz oky. Namaz okydym. Bu taýda nire ýa Jebrail? Onda bu taýda Beýtul Lahm Hazreti Isa aleyhisselamyň dünýä gelen ýeri. Ýolda Musa aleyhisselam görýär, darugy jähennem görýär, perişdeler görýär. O şuňa meňzeş. Ýoldan barýarkam bolsam, bir däne garry zenanany gördüm diýýär. Bir bet şekil garry zenana. O zaman Pygamberimiz çagyrypdyr. Hazreti Cebrail aleyhisselam aýtdy diýýär, "Indäp durma muny." Indäp durma muny diýdi. Öwräk gitdik diýýär, bir garry adam sataşdy diýýär. Hazreti Cebrail aleyhisselam rahnama etdi diýýär, "Indäp durma muny" diýdi diýýär. Adam dogry ýola gitjek bolsa rahnama gerek. Her bir ýoly adam aşjak bolsaň rahnama gerek, dogry rahnama gerek. Wagty ikiden elin gawşuryp durňa güne 32 rekat namaz okýarys biz. Ihdina sıratal mustakim biz dogry ýol sal. O dogry ýol haýsy ýol? Dogry ýol belli de Kuranyň ýolla. Pygamberiň ýolla. Emma Allah Taala şu dogry ýol tapmadan çürim dört guruh adamlara rahnama edipdir. Bar inälekem Kur'an da men dogry ýolum diýmepdir Allah Taala. O inälekem inem hadis bar da men dogry ýolum diýmepdir Allah Taala. Syratallezine en'amte aleyhim. Şo nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal diýip biz doga etýäs. Her rekat namazda. Pygamberler, syddyklar, şehitler, salyhlar. Pygamberler hemişe gide syddyklar dinine sadagat bilen işleýän adamlar. Salyhlar, din üçin şehitler, jan beren adamlar, nikukar adamlar her rekatda ýa Allah bizi şol adamlaryň ýoluna sal diýip doga etýär. Mufti Şebi rahmetullahi aleyh Mariful Kuranda näme diýýär? Şu Allah Taala'ň dogry ýol tapmadan çürim adam märifiyetçi diýýär, şundan çürim diýýär ki tazamany ki dogry adam saňa Kuranyň ýolunda, pygamberiň ýolunda rahnama bolmasa, dogry ýol tapyp bolmaýar. Görýäňmi ummatda şu wagt nägadar ihtilaf. Kitaba bir, pygamber de bir. Muşkil nirden tapylagylaý? Ussatdan tapylagylaý. Şu ussat eger Hudaýy bolsa, Ussat eger sadagatly bolsa, ussat eger dogry düşümde bolsa, şägirtler hem şoňa görä bolup, jamaany şoňa görä musulman dogan rahnama etýär. Sadagat asl dinde. Otam şu aýak basýan ýeriň ödemeli. Gol berýäniň ödemeli. Gol bermeli ýer nire? Maňa saňa Hanefi mezhep arkada. Şuňa arkaň berip gitseň, inşallah dünýä ahyret abat bolar. Şondan soramaly. Dogry egrini şondan saýlamaly musulman dogan. Öwräk gitdik diýýäsem. O garry zenana inneme diýdi. Garry erkek adama da inneme diýdi. Ondan soňra öwräjik bir näçe adam söz açdy diýýär. Esselamu aleyke ya awwal. Esselamu aleyke ya ahir. Esselamu aleyke ya haşir diýip aýtdy diýýär. Hezret Jebrail aleyhisselam aýtdy diýýär, bulan salamyň jogabyny ber bulan. Soram aýtdy diýýär, o garry zenana, ola şu dünýe diýdi diýýär. Şonuň ömründen şu mukdar galygyly keden görüp dursuň. Ahyry dünýe şi. Ozam ol garry adam kim? Ol garry adam ol şeýtan diýdi. Iblis aleýhillâne ki seni we seniň ummatyňy özüne garşy, seni özüne garşy meýil etdirjek boldy. Hem ol dünýä we hem-de şeýtan, Iblis aleýhillâne. Bu adamlar kim maňa salam berdi? Onda bu Hazreti Ibrahim aleýhissalam, Hazreti Musa aleýhissalam, Hazreti Isa aleýhissalam. Pygamberimiz aýtýar, hadysda gelýär. Ýolda barýarkam, şebi Miraçda Musa aleýhissalamy gördüm. Gabrynda namaz okyp dur diýdi. Ähli sünnetiň akydasy şi. Al-anbiya ahyaun fi kuburihim yusallun. Pygamberler diri gabyrda namaz okaýarlar diýýär. Sahih Muslimiň hadysy. Kulli ähli sünnet wal jemaat dört mezhepde akyda şi. Pygamber ölüp gitdi, ýitdi, tamam boldy. Ýo, ýalan gürrüň. Pygamberler gabrynda diri. Ýöne äjip bir zat ýöne. Äjip bir zat. Bir geň galmaly zat. Azy köpi 124 müň pygamber geçipdir. Şu pygamberleň içinden gabry belli pygamber biz, biz görüp duran biziň pygamberimiz bizi gözünde görüp duran. O bir kim? Hazreti İbrahim aleyhisselatü galiben. Beýtul Mukaddesde. Şu heýle azim enbiýada näme diýip gabyr belli bolmapdyr. Bir, bir nokta da şu. Simaý Faruk Azamda okydym. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda da bir däne gabyr tapylypdyr. Şu Bagdad o şu wakalarda Şam. Ol gabyr tapylypdyr, jeset tapylypdyr küllen. Olam oňa ýazgylýar Daniýal aleyhisselam. Daniýal aleyhisselam gabry. Oňa Hazreti Faruk Azama name ýazyla diýýär. Şeýle şeýle. Ştada bir däne gabyr tapdyk. Daniýal aleyhisselamyň gabry. Näme etmeli muny? Faruk Azam näme pişnahat berýär? Men sen şu gün konuşma, dogruja Wahhabi diýip ýatyr Hazreti Omara. Hazreti Omara bara. Şu Hazreti Omaryň eden işini aýdaýyn. Wahhabi bolmaly diýersiňiz. Nauzubillah. Näme edipdir? Dessur berdi diýýär. Gijäň garaňkysynda 20 däne gabyr gazyň, eltdäň birine gömüň, hiç kim şuň niredeligini bilmesin diýdi. O näme diýip? Ştadan pitne döreýär. Ştadan galat pikir döreýär. Pygamberleň gabry muazzem. Emma Allanyň öz bir goýan nizamynda şu gabyrlar belli edilmäpdir. Tam mabada geljekde ynsanyýet şuň üstüne golup edip Öz hetdinden geçirip, teleke pikir, teleke akyda minamasyn diýip. Biziň pygamberimiz-de şony öz gabrynda haky aýdypdyr öz gabrynda. La tej'alu kabri watanan yu'bad. Men gabrymy bir bot edaman ki ibadet edilsin. Men gabrymy eýtge aýlandyrmaň. Pygamberler gabrynda diri. Pygamberyň şo mübarek gabrynda diri. Daşdan salawat salam iberseň eşitdirilýär. Ýakynjagyndan pygamberimiz salam Esselamu aleýke ýa Resulallah, pygamberim men özüm eşidýän diýipdir şony. Ähli sünnetiň akydasy şi. Pes pygamber gabrynda diri. Wagty pygamber gabrynda diri bolsa, pes jeset bilen ruh bir bolma bolýar. Pes jesetden ruhuň çykyp gaýtmaklygy, o pygamberiň gelip ummatyň arasynda seýr etmekligi, Mo mejlise mawludda gelip baragan pygamber ruhy hazır bolmaklygy mufti siz siz pikir ediň şuňa. Dogry gelýärmi gelmeýärmi? Dogry däl musulman dogan. Öwräk geçeýin indi. Ýolda bir gowumdan geçdim diýe. Dyrnaklary misden ýüzlerini şu özlerini şu daraýarlar diýe. Hazreti Cebrail Aleyhisselamdan soradym diýe. Bular kim? Onda bular seň ummatyňdan ol bir adamlar ki gybat etýärler, onuň munuň yzzat abrusyna hemle etýärler diýdi. Bunu pygamber aýdypdyr da. Siziň araňyzda muflis, werşikes diýip siz kime diýýäňiz? Werşikes diýip belli dä näme? Derýa gidipdir, dommaly gark bolupdyr. Küllen maşyn zadyny od alypdyr, ýer ýurdy dargapdyr. Şoňa biz werşikes diýýäs-de. Pygamberimiz aýtdy diýen, meň ummatym werş kesse ol bir adam ke ertir kyýamatda namazy, arazasy, zekady, haýyr-hesenaty, zikri hemme daglar, daglar ýaly sogap bolup geljek we ondan soňra algyly adamlar geljek. Muň gyýbatyny edipdir, muň töhmet urupdyr, oňa dil ýetiripdir. Şeýdip, onda otada bermeli oňa bir zat. Sogabyndan berjekler. Sogabyndan berjekler. Daglar ýaly, daglar ýaly sogap tökenjek. Indi näme bar? Sogap ýok. Algyly adamlar bar. Bulaň oň günäsinden muň günäsini ýökejek. Şu sebäpli dogry jähenneme iberjek diýýär. Gaty habardar bolaýly. Iki barmak dili görýäňä. Pygamberimiz diýipdir. Men zamine, her kim iki zamyn bolsa maňa, iki zada gaýym bolsun diýipdir. Iki ar barasynyň arasyndaky dili. Iki satanyň arasynda gaýym bolsun, men şoňa jennet bilen zamyn diýdi. Dile, dil bilen kepleseň, dil bela, diş gala-da. Dogra keplemeli. Dogryny kesmeli. Dogra görä bolmaly musulman dogan. Her kim bolsun. Allahdan göň hiç kim ýok. La tajidu kawmen yu'minuna billahi wal yawmil ahir. Aýy istiçar Sure-i Tawban barda oky. Allah Teala 8 zat sanapdyr. Şu 8 zadyň öwünde Hudaý bilen pygamberiň hökmü du. Kul in kana abaukum aýt Resul Hudaý ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha ýygnan mallaryňyz we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijaret ki gorkýaňyz şonuň kesat bolmaklygyndan we masakinu tarzawnaha gowy görýän jaýlaryňyz sekiz zat hawa näme diýilýärler sekizi Metlub zatlar şular, gowy zatlar. Ahabbe ileýkum minallahi we rasulih. Siziň ýanyňyzda mähbubrak bolsa, Allah bilen pygamberden. Näme diýdigi? Aýalyň göwnüni görjek bolup, Allaň göwnüne degseň. Dogan gardaşyň göwnüni görjek bolup, haky batyrsaň. Familiň göwnüni görjek bolup, dogryny egri etseň, urşup dursuň-da. Urşupdyr, görüpdiň urşupdy. Nahak seň doganyň hemsaýaň urupdyr. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum doganyň urşupdyr indi. Görüp duň doganyň nahak edip du. Hawa. Şaýatçylyk bermeli indi kime? Doganyň aleyhine. We Allah aýtýar, "I'dilu, adyl boluň. Walau kana za qurba, familiň bolsun. Walau ala anfusikum, öz zereriňiz de bolsa. Awul walideyn, ene-ataň urşupdyr. Ene-ataň nahak, hemsaýaň hak. Ene-ataň hakyny tut, tarapyny tutmaly däl. Eger Allahny razy etjek bolsaň. Din şi. Hiç kim Allahdan göňde däl. Hiç kim pygamberden göňde däl musulman dogan. Baýat haka durmaly. Ozam gyýbat etýärler, töhmet etýärler. Haka durmaly musulman dogan, hakyny aýtmaly. Gyýbatdan, töhmetden näme peýda bar? Nagadar gyýbat. Nagadar töhmet. El-gyýbetu eşeddu minez-zina diýip. Oho. Zinadan teleke. Biriniň hetki hormat etmeli. O bagyşlaň, gidip gewreli bolmaly, falan bolmaly, külen ilany ryswa bolmaly. Bu gyýbat zinadan teleke. Näme diýip? Ola bir özi bilýär dany. Emma bu gelip musulmanyň abraýyny dökmeklik, ha we-de näçe adamyň yzyndan kepleseň bolýar, o-da keplemeklik. Zalym patyşa şeýdip ýa daşy, şejere daşy. Şuňa aýtman ejaza bar. Bir bar alym ady üstünde bedgaty ýoňadyp gezip ýa. Halafy şerigaty ýoňatýar ady alym. Şuň yzyndan keplemän ejaza bar. Bir bar milletiň arasynda onuň munuň başyna külah goýup gezip ýa. Hemin hetki aýtmaly falany şeýdip gezip ýa. Dogry muny iş etmeliler ýazyňa. Hemin hetki şaga şeýle şi. Şuň aýtýan ady şu külawerdar şi. Şehetde aýtman ejaza bar musulmanda. Ondan edafa däl ýöne. Ondan sonra ýolda diýä, Pygamberimiz ýene görüpdir. Bir adam gördüm diýä, akarda suw akarda şuny aýdyp gelip diýä. Daşdan logma alyp ýuwutýa diýä. Hazret Jibril aleyhisselam sordy, bu kim? Rebahar diýdi. Türkmen ders et diýä. Bu bir ders etme bir nuzul bar. Nuzul diýýäni 1 million çekiň bar, 2 aý wagty bar. Nuzul, etek gaçýarsyň, şu wagt ber maňa, 800 müň sen ber. Nuzul, etek gaýtýar. Reba diýeni 1 million berýärsiň, gelen ýyla çenli 1 million palança bolmaňa reba diýer, artykmaçlyk. Ikide-de haram musulman dogan. Ozam şu wagt jamaada nagadar muşkilat bar. We nagadar muamalat rebewi bar. We şu muamalalary, we şu pişnahatlary ki edilýär, şuny hetmin şerigatdan sorap jogabyny alyň. Wagan jaizmişi. Pygamberimiz diýipdir we-de al halalu beýin, halala bellijekdir. Wal haramu beýin, haram da bellijekdir. We beýnehuma mutşabat, şuň arasynda meňzeş zatlar bar. Feştenibu, gaçyň şondan diýipdir. Pygamberimiz aýdypdyr we-de istefti kalbak welew aftakal muftun. Öz ýüregiňden de fetwa dile, mufti de fetwa berse bersin diýipdir. Sen öz ýüregiňden mi sora? Ýalandan tükene girýär. Hawa näçe mamla falan beýle şeýle. O muftarak düşürýär Allaha. Oňa ýamaşan maňa satýarlar. E, kim alajak bolýar seni? Sen mamla etjekmiň? Gel inäne kem. Dükändan bar, mamla et. Alyp ber şuňa. Ondan sonra, aga näme sen şony et. Git o her kime satsyn. Mamla entejik şey. Hazreti Belal Habeşi radıyallahu anhu hurma alyp gelipdir. Bir awadan bir kilo hurma. Pygamberimize gelip piş etdi ýa Resulallah hurma aldym. Näzir aldyň muny diýdi. Onda ýa Resulallah diýdi, 2 kilo pes hurma berdim. 1 kilo gaw hurma aldym. O beýtme diýdi. O aýny riba, bular ribaň özi diýdi. Näzire? Bu adam wagty diýdi, ony hak etmek. Aýny riba, ribaň özi bular diýdi. Näme etmeli onda? 2 kilo netde sat, oň ýerine 1 kilo hurma al diýdi. Enteç parh edende, otam şi küllen jamaada berilýän pişnihatlar eke her bir suratda berilýär, musulman doganym şony soramaly. Idemeli, otam şony etmeli. Dogry ozar, egri azar diýipdir. Allah Kuranda birçe adamyň hakynda elam jeň edipdir. Fak birçe adam hakynda. Kim ola? Reba iýen adam. Şu bir Fe'zenu bi harbin minallahi we rasuli. Allah bilen pygamber jigine amada boluň diýende. Otam gaty Allahdan gorkmaly. Çünki Allah söz beripdir, Yemhakullahu riba. Ribaň kyny, şu haram mamladan bolup duran Allah men düýbüni üzjek diýipdir. Görýäň zahyren ösüp barýan ýalakdyr. Ulamalar ýyl kesipdirler, aňyrsy 30 ýyl diýipdirler şoň. Derse düsüne derse, wam üstüne wam. Her bir wam da haram däl ha. We her bir mamla banki de bolan haram däl. Gitmeli, şerigatdan soramaly. Ýol açýarlar ulamalar. Näpurma adam akarda akyp barýar, daş agzyna salyp ýutýar. Kim bir rebahar diýdi. Ýene bir jamatyň ýanyndan geçdi diýýär. Millete dargatdyň, öz hakyňda bir zat diýdi hene seni. Ahun mollaň hakynda bir zat diýmeli o dünýede. Näce maslahat? Milletiň hakyny, öz hakynda aýdaýyn-la. Pygamberimiz aýtdy diýýär, bir gowmuň ýanyndan geçdim diýýär. Demirden bolan gaýçylar bilen dodaklary kesip, gyýyk-çyýyk kesýärler bir gapdaly. Ýamaşadan beýläk geçýär. Muny kesýärler. Muny bitmäkä bu gap, muny kesmäkä bu gapdal bitýär diýýär. Ýamaşadan beýläk geçýär. Şu bez edama tapdy. Jebraýyl aleyhisselamdan soraýar, "Bule kim? Ýa Jebraýyl, bule seň ummatyň gürrüň berýärler" diýdi. Ki aýtýarlar, emma özleri amal etmeýärler diýdi. Ulamalar baýat ulgy bolmaly. Aýdyp amal etmeseň, aýdanyňda eser-de ýok musulman dogan. Aýdyp amal etmejek bolsaň, aýtmaly däl. Ulgy bolup çykmaly. Elbetde mundan bu kepem çykmasyn, hä? Pes bizem jamaada her nämäni etmesek aýtmaly dälmi? Ýok, ol umumy däl, bu ulamalaryň gürrüňi. Pygamberimiz sahabalar sorapdyr, ýa Resulallah, haýsy bir telekeçilik ki özümizde bolmasa, bolup dursa, biz aýtmaýlymy? Hemme gawulyklary edip, ozam gawyny aýdaýlymy? Hemme telekeçiden gaçyp, ozam aýtmalymy? Ýok, beýle däl diýdi pygamber. Welewünki özüňde bolsa-da aýtmalydan. Ýöne ulamalaryň has wezipesi bar. Aýdyp-da biz amal etmesek, ertir kyýamatda musulman dogan biziň günümiz waý boljak. Otam şo taýdan inşallah taala eleýek çermäýli. Allah hemmejigimize towfyk bersin. Bäş günlük dünýä kime galypdyr şi? Hiç kime galjak ýa musulman dogan. Otam şo taýdan Jeretämiz Allah towfyk berse, Edamasy bar ta Araz aýa çenli. Hum Araz aýda inşallah Kuran bilen biz meşgul bolarys, siz hem tarawih bilen meşgul bolarsyňyz. Ha, ondan sonra hem inşallah Allah towfik berse, ýene de inşallah til başlar. Allah da hemjemize towfik bersin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rahman. Allahümme salli ala habibik ve sallam Muhammed ve sallam. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ent halaktani ve ana abduk. Ve ana ala ahdike ve akdike mesteta'tu. E'udu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve a'tarifu bi zenbi feğfir li fe innehu la Allahümme inni e'udu bike min en uşrike bike şey'e ve na'lem ve estağfiruke lima آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم إنا نجعلك في نحور من نعوذ اللهم صل على